Seulla akşamlaryny gedelenje etmäne, fiýahat etmäne diýsen ýerler köp. Biziň häzirki dron ýerimiz bolsa, mehman tamaşaçylar Koreýany, Seully bütün dünýä meşhur eden Aydym Gangnam Style bilýärsiňiz. Ähliňiz internet sahypalaryna da köp adamlaryň tamaşa etmeginde bu Aydym bütün dünýä meşhur bolup. Şoň esasynda da biziň häzirki ýerleşýän ýerimiziň adam Gangnam etrafı, yani bu Seul şäherinde degişli bolmak bilen Gangnam Style Aydym şu etraf baradadır mehman tamaşaçylar. Bunda şu ýeriň ajaýyp ülüňi barada Aydymda gurrun edilýär. Nädiyesini Mindtorda şol Aydymy dinläp bolýar hem-de tamaşa edip bolýar. Gelin ýene bir zat synalyn. Esasat şu adamlar Gangnam etrafına gelenlerini ilki bilen öldürüp ýadygary surat galdyrýarlar. Nädiyesini ýaly tan hereketlerini ýaslaýan heykel şu ýerde ýerleşdirilen adamyň keliniň tan hereketi. Bu bolsa şol Aydymyň şekilli Aydymyna düşürilende Aydymçynyň şoňa gatnaşýanlaryň tan hereketlerine şular ýaly görnüşde. Ähliňiz bilýänsiňiz internet sahypalaryna tin edýän bolsaňyz Seullyň Gangnam etrafyny esasy meşhur ýerleriň birine şu ýeri. Bulan bolsa Seullyň aýrylmaz bir bölegi bolmak bilen fiýahatçylaryň urgu bilen gelip özleri üçin ýadygärlik surat galdyrýan ýerleriň biri. Umuman gelin ona näme şu ajaýyp akşamda beýik binaların içinde Gangnam etrafyna fiýahat edeliň we şu ýerdäki aýratynlyklar fiýahatçylar üçin niýetlenen zatlar biledik. Buna da mehman tamaşaçylar gelip fiýahatymyzy geçirelim bu ýerde. Gangnam-gu Seul şäheriniň günorta günnogor bölegine ýerleşýän etrafy. Gangnam-gu Seullyň bir ilatly şäherleriniň biri bolup, şeýle hem dünýä belli Aydym huç etrafy bagşlanyp aýdylypdyr. Gangnam-gu adynyň gelip çykyşy barada aýdanmyzy Korey dilinde Gan sözi derya diýmekligi aňladýar. Nam bolsa günorta. Gu diýmek etraf diýmek aňlatýan ekeni. Dolun aýdanmyzda Gangnam-gu diýmek türkmen dilinde deryadan günorta tarapdaky etraf diýmek manysyny berýär. Bu etrafy Korey aýdymçysynyň dünýä belli Gangnam Style adly aýdym bagşlanýar. Bu aýdymyň video şekli öz ýygynan like'larynyň sany esasynda Guinness Rekordlar kitabyna bellenip geçirilipdir. Şeýle-de onu gören adamlaryň sany 3 milliard adamdan artyk bolupdyr. 2016-njy ýylda Gangnam-gu etrawynaky Sowda we dinjaş merkeziniň ýanyna Gangnam Style tansyny tant edip duran şekline ýadygärlik dikeldilmeli edilipdir we adamlar ol heykele golaýlaşan ýagdaýyna şol aýdym aýtmaly we tansyny ýerine ýetirmeli edipdirler. Bu aýdym bolsa şondan soňra Seullyň we Koreýanyň esasy bu ýsanjyna gurilypdyr. Şeýlelikde hem ýadygärligiň bu ýerde ýerleşdirilmegi etrawyň ady bilen bagly aýdym bilen berkablaşykly bolup, fiýahatçylaryň ünsüni çekmegiň bu da bir ýol ekeni. Ine fiýahatçylar Seullyň bu meşhur ýeri bilen hem ýakyndan tanışdyk, köp zatlar bildik gördük. Ile täzirki fursatlar ýakymly ýatlamalar galdyrandyr diýip bize umid edýär. Seullyň akşamlary şeýle bir diýsen ajaýyp bolmak bilen fiýahatçylaryň ählisini beýik binalar, ışıklar haýran galdyrýar. Fiýahat söýjüler bu ýerdäki fiýahatymy şonuň bilen jemleýär. Fiýahatymyzy indiki ýerler oýunça dowam edýär. Fiýahat edeliňmi? Fiýahatymy takda bilesiňiz gelýän bolsa, buňky Seullak fiýahatymy diňe sizin üçin dowam edýär. Tomaş edin.